Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleýhi we sellemiň takryban 49 lenji kysmatynda karar tapyp dus. Awalam aýtdyk ki müşrikin Mekkäni Iblis aleýhillâne gep berip Suraka bin Malikiň şeklinde bolup bulary teşwik berenti Gazwa-i Bedre tarap müşrikini Mekkäni Zamany ki Bedr meýdana Allah Allah tebarek we tealanyň izni bilen müňlerçe malaika inip geldi. Bu malaikalar musulmanlara hemkar bolup müşrikini Mekke ki gurur, tekebburlyk, hudhalyk bularda bate bulary ziru zeber etdi. Çünki Iblis bulary bilýärdi, Iblis görýärdi. Iblis aleýhillâne gördi ki, malaikeler musulmanlara tarafdar-u kafirlere bir tarafdan nist-u nabud edip barýar. Iblis diýýär, aýysta meýdan uruşdan özüni çykardy. Iblis gaçmana şuruw etdi. Gaçyp barýardy ki, alyndan Haris ibn Hişam çykdy. Ýakasyndan mäkäm tutdy. Aýtdy ki, Eý, Suraka diýdi. Iblisligini hälem bilen ýok. Eý, Suraka diýdi, sen bizleri bu ýere alyp geldiň, bizler bilen bile bar diýipdiň. Indi nirä gaçyp barýarsyň diýip, ýaňky şeýtandan sorady. Şeýtan diýýär, meni goýber diýip gördi, amma Haris goýbermedi. Iblis aleýhillâne Haris ibn Hişamyň diýýär, ýaňky şanasyna şurakam bir urdy, Haris ibn Hişam heý aňyr ýykylyp düşdi. Iblis ulandy. Lihaza Iblis ýene gaçmaklyga şuruwet gidip barýar, alyndan kança däne müşrikin Mekgäniň ýaşululary çykdy. Aýtdy ki, Eý Suraka, nirä barýarsyň? Sen wadaňda dur, wada beripdiň bizlere ki ahyryn deme çil sizler bilen bar diýipdiň. Ala indi nirä barýarsyň diýen bilen şeýtan näme diýýär? Allah tebarek we teala Kurany Kerimde hikaýat etýär. Inni ara ma la tarawna. Men sizleriň görmeýän zatlaryňyzy bu gün görýän diýdi. Ýagny men görýän ki, Allah tebarek we teala tarapdan malaika inip geldi, musulmanlaryň gapdalynda du. Inni ahafullaha, men Allahdan korkýan, wallahu şedidul ikab, Allah tebarek we teala gaty azap berýän diýdi. Iblis aýtdy ki, meniň sizler bilen mana şaçaka çilipdi diýdi hemralygym. Indi mundan buýana menden hemralyk bolmaz, çünki men görýän ki, nefs sizlerde däl, faýda sizlerde däl diýip, Iblis aleýhillâne ökjän göterdiler. Ana şödüp müşrikin Mekgäni meýdanda goýdy. Azizlerim, Iblis kibar hemişe şu rakam bolýar. Ynsany bir günä etdirýär, ýagny hamala ýanynda ýanak bolup, bir günäni ýagşy görkezýär, lezzetli görkezýär. Allah subhanehu we tealaga nafarmanlyk boljak zady lezzetli görkezýär. Amma zamany ki ýok, bende şol işi etdimi, şo günäni etdimi, iblis mundan bizar bolýar. Iblis munuň ýanyndan gaçýar. Soň näme üçin? Indi eger Allanyň azaby geläsa, onda iblis aýtýar, maňa-da ýetişer diýip şo lehazdan gaçýar. Ana indi bul iblis o meýdany terk etdi. Gazwa-i Bedrde. Indi uruş şol halatda ýapyşyp ýatyrdy. Indi geldik müşrikin Mekgäniň ketde-ketde reislerine. Şol reisler ki musulmanlara azar berenti, ezýet berenti, Mekgede pillän musulmanlara zulm edenti, jefa edenti, indi bulaň halatlary närakam boldy, inşallah ýeka-ýek düşündirerin. Ýeka-ýek zalymlaryň halatyny aýdarys, biliň ki zalymyň ahyry ýok ýany. Zalymyň hiç wagt ahyry ýok, ahyry mana şu rakam halata gelýär. Iki däne nawjawan diýer, Hazret Abdurrahman ibn Awf, razyýallahu taala anhu aýtýar. Iki däne nawjawan ansar merdimden-te birege Muaz ibn Amr we ikilenjisi Muawwiz ibn Afra razyýallahu taala anhuma. Ikisi ýaň jawan bolan gödek oglanlar-te, on alty-on ýedi ýaşlarynda. Soň diýýär, bizler uruşyp ýatyrdyk diýýär. Meň ýanyma geldi diýýär, menden sorady diýýär. Aýtdy diýýär ki, şul uruşyp ýatan müşrikin Mekgäniň içinde Abu Jähl diýen bedbagt kimdir? Abu Jähli maňa tandy goýuň diýdi diýýär, kim şol? Men haýran galdym ikisine diýýär. Men soradym diýýär ki, jawanlar, Abu Jähliň bilen näme işiňiz bar? Aýtdy diýýär ki, şul Abu Jähl eşitýäs, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama azar beren, musulmanlara azar-ezýet beren, aýallary şahadata getiren, maýdajyk oglanlary ýetim eden, ana şu rakam Abu Jähle bizler işimiz bar diýdi diýýär, iki nawjawan. Soň diýýär Abdurrahman aýtýar, Men o tarap bu tarap garadym, gördüm ki Abu Jähl urşa masruf ekeni. Men görkezdim diýýär, jawanlar, Abu Jähl he şo görýäniňiz diýdim diýýär. Abu Jähli görkezdim. Lehaza bul iki dana jawan Muaz ibn Amr ibn Jamuh wagty ki Abu Jahlyň ýanyna bardy. Abu Jahlyň ýanyna bardy ki urşa masruf ekeni, şemşirini bulap goýberdi arkadan, Abu Jahl zahmy boldy yza garasa nawjawandy. Muňa tarap ýapyşaýyn diýse yzyndan o nawjawan gelip olam urdy. Ana iki dana maýda oglan Abu Jahlyň daşyny aldy. Akrima razyýallahu taala anhu Abu Jahlyň ogly bolýar. O pylan musalman däldi. Soň musalman boldy. Mekge fethe bolan pylan. Bul Akrima ogly Abu Jahlyň ýanyna çapalak geldi-de, Muaz ibn Amre ýaňky şemşirini bulap goýberdi, atasyndan difa etjek bolup eline degdi. Muaz ibn Amryň eliniň şanasyndan degenti şanasy bölek boldy kamil. El juda boldy, süňki bilen fakat postuna ilik galanty. Ana şo boldy ki Abu Jahl kamilen zahmy bolup ýykyldy, Muaz ibn Amr hem zahmy boldular. Hazreti Muaz aýtýarlar özleri ki, Gazwa-i Bedrde zaman ki Akrime diýýär meň elime urdy diýýär. Elim şanaman kamilen aýryldy diýýär. Fakat derä sallandy tut elim diýýär. Men diýýär şondam urşup ýördüm, amma bul elim sallanyp hiç iş bermedi ýani. Işem beren ýok meni gynady azar berdi. Bir ýere bardym diýýär elimi aýagym bile depgeläp durup tartyp aldym diýýär. Tartyp alyp elimi aňyr taşladym ýene urşa dowam etdim diýýär. Bul Hezreti Muaz ibn Amr Hezreti Osman razyýallahu taala anhu hilafetine çili zindetiler. Hezreti Osmanyň hilafetine çil bardy ondan soň wafat etdiler. Şoňaça zindetiler. Ondan soň ikilenji nawjawan näme boldy? Abu Jahl aýakdan ýykan Muawwiz ibn Afra. Afra bir aýalyň adyty, beter dindar aýaldy, inşallah zindegi soň geler namazy. Bul Muawwiz şul gazwy Bedrde şehit boldular soň. Gazwy Bedrde Hazret ýaňky Abu Jahly zahmy edip ýykandan soň bular şehit boldular. Indi geldik Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň halaty. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir idde sahabalar durdy ýanynda Abu Jahly sorady. Sizler şul Abu Jahldan habaryňyz barmy diýdi. Nidekä şul diýdi. Soň diýer, Abdullah ibn Mas'ud razyýallahu taala anhu aýtdy, Ýa Resulallah men görüp geleýin diýdi. Hazret Abdullah ibn Mas'ud agtaryp ýöründe ölüleriň içlerini we zahymlaryň içine bir ýere geldi ki Abu Jahl ahyrin nefesde ýaty. Şol mutekebbir ynsan, magrur ynsan, Allah subhanahu we taalaga serkeşlik etýän ynsan topra bulanyp zahmy halat özem ahyrin nefesi çekişip otyr. Hazret Abdullah ibn Masud geldiler. Ibn Masud razyýallahu taala anhu gaty azar berenti bul. Her kime-de azar berenti. Abdullah ibn Masud geldi-de, Abu Jahlyň kökreginiň üstüne aýagyny basdylar. Aýagyny basdylar-da, ýençdiler. Aýtdy ki, Eý, Abu Jahl diýdi. Allahnyň azabyna indi giriftar bolduňmy diýdi. Ýetişdiňmi mustahygyňa diýdi. Abu Jahlyň magrurlygyna garaň. Aýtdy ki, Çopan diýýär, aýagyňy tart diýýär. Çopan, aýagyňy tart lekin diýýär, şo diýýär, ýenedem aşakda ýatan halatynda. Abdullah ibn Masud Mekgede bile çopan turar biçäre. O Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekgäniň ýanynda namaz okyp dumpilän, Abu Jahl gelip Pygamberimiz aleyhissalamyň mübarek boýunlaryndan basanta aýaklary bilen, Abdullah ibn Masud jigerhunlyk etýär-ä, Kaşki men kawy bolsamtym, Abu Jahl aňyr sürüp Pygamberimizden difa etsemtim diýýär. Ana şol zatlar ýüreginde bardy munuň, Pygamberimize azar berenleri. Abu Jahlyň kökreginden gatyrak basdy aýtdy ki, Eý Abu Jahl, indi seň wagtyň halas boldy diýdi. Abu Jahl ýene birki pytanaklasa, uzra ýogy ýok. Hazret Abdullah ibn Masud diýer, şemşiri bilen kellesini kamylan gyrkyp aldy Abu Jahlyň. Kellesini göterip, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna taşlady aýtdy ki, Ýa Resulallah, mana bu Abu Jahl diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy, Haza Fir'aunu hazihil umma. Abu Jahl şul ummatyň Firawny tubul. Ana muny Allah tebarek we teala heläk etdi, bul taba boldy diýip, ýaňky Abu Jahlden dyndylar. Ana indi, her zalymyň halaty şul ahyry. Her zalymyň boljak işi şul zamany ki Allaha nafarmanlyk edip toba etmese. Indi geldik, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashaby kirama düşündirdi, aýtdy, Beni Haşymy öldürmäň diýdi. Beni Haşymy öldürmäň, çünki olary zordan getirdiler. Olary zordan alyp gaýtdylar, olar urşa hiç wagtda razy däldiler. Pikiriňiz bolsa, Bedr meýdana gelenden soňam Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu gideýin diýipdi. Ýaňky Beni Haşym barany alyp gitjek boldy, amma Abu Jahl goýmapdy. Pygamberimiz aýtdy ki, Beni Haşymy sizler öldürmäňizler, öz kabilesi bolýar. Çünki bular bezur gelenler, hoşba-hoşy gelen ýoklar diýip bödüp elan etdi. Yzyndan aýtdy ki, Sizler Abbas ibn Abdulmutallybam öldürmäňizler, Pygamberimiziň kakasy bolýar. Onam bilýärdi Resulullah aleýhissalam ki, ýüreginde iman bar, amma izhar edilen ýok, hersiň ýüzünden, dünýäm gitmesin diýip, dünýäm taba bolmasyn diýip. Eger Abbas iman getirip Medinä gelse, ýer-u jaýdady galjakdy. Ana şu lihazdan izhar edibilen ýokdy. Pygamberimiz bilýärdiler, Abbasam öldürmäň diýdi. Soň Abul Buhtarynam öldürmäň diýenti Resulullah aleýhissalam. Abul Buhtary kim? Abul Bahtary ýa Buhtary şol insan ki, awalam ötdi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama gaty hemkar bolýardylar. Abul Buhtary Mekgede pilänem musulmanlara ne azar berýärdi, ne birin azar berere goýýardy elinden gelse. Hatda Pygamberimiz aleýhissalam üç ýyllap Abu Talybyň deresinde muhasyra bolan filan Abul Buhtary gelip Mekgäniň ýanynda ähednama peýmany ýyrtanty ýa ýyrtjak bolanty ana şul adam bul. Pygamberimiz aýtdy Abul Buhtarynam öldürmäň diýdi. Esir alyň diýipdi. Amma mutaessifana ol gepler başga ashabyň gulagyna ýetmän filan Abul Buhtaryny öldürdiler. Abul Buhtary meýdanda ölenti. Ana soň geldik indi başga bir serkerde müşrikine kim? Umeý ibn Halaf. Umeý ibn Halaf Abu Jehlden görä hem ýaramaz. Bu nä rakam boldy? Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu bile ikisiniň ortasynda Mekgede byradarlyk u dostluk bardy. Abdurrahman ibn Awf aýtýar, Men diýýär uruş meýdanda diýýär birki neferiň öldürip diýýär zeresini alyp gelip otydym göterip, alymman Umeý ibn Halaf ogly bile bile çykdy diýýär. Çykdy diýer, soň maňa aýtdy diýer ki, Eý, Abdurrahman, indi märeke bu gün sizlerden boldy diýdi diýer. Çynany korkýar, titrýär diýer, aýtýar diýer ki, märeke bu gün sizleriňki boldy diýer. Ýyňlarsyň sen zireleri u şemşirleri diýip maňa şöý diýdi diýer. Men aýtdym diýer ki, bu Allanyň hökümi fermany we pygamberiň fermany diýdim diýer. Soň bolsa Umeý ibn Halaf aýtdy diýer ki, Eý, Abdurrahman, sen bir günde iýip goýjakmy ýa hemişe süýdüşjekmi diýdi diýer. Ýagny matlap ol ki, men esir et, men fidýe bereýin, öz pulumy bereýin diýip şöý diýip aýdanty-da. Ýa bolsa Mekgä barsaň näme diýseň men saňa bereýin diýipdi. Abdurrahman ibn Awf bilen ikisiniň ortasynda awal wakytda byradarlyk bardy, amma soň göwnüňize gelmesin, musulman bilen müşrigiň ortasynda bardyr diýip ýok. Abdurrahman şunçalyk aýdypdy gaýtjak bilen Mekgeden, Eý Umeý ibn Halaf, meniň malymy, jaýdadymy gory, menem Medinede seň zatlaryňy goryyn diýip şunçalyk aýdanty. Ýaňky Umeý ibn Halaf aýtdy Abdurrahmana ki, Sen şo diýip wada beripdiň, indi men gutar bulaň elinden diýdi-de. Men esir al diýdi, öldürmesinler. Bolýa diýdiler. Abdurrahman ibn Awf diýer, Umeý ibn Halafyň şemşirlerinem alyp ogly ikisini getirip otydy, dagyň aňyrsyndan aýlap, ogryn Pygamberimiziň ýanyna getirjekdi esir edip. Getirip otyn pillän, Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu alyndan çyk galdy. Olam agtaryp ýöti muny. Hezreti Bilalam az azar muň elinden gören ýok. O merdim meýdany Mekgede zamany ki gyn ýörti, agyr daşlar üstüne goýýörti Hezreti Bilalyň, Ahad, Ahad diýörti şul adamty bul. Hezreti Bilal muny agtaryp ýörti gördi ki, Abdurrahman ibn Awf alyp gelip oty yzyna düşürip elinde şemşirem ýok. Üstüne ýügürdi munuň Bilal. Üstüne baryp şemşir bile urjak bolsa Abdurrahman alyny aldy. Aýtdy ki, Eý Bilal, kurbanyň bolaýyn, meň esirim bul diýdi, etme diýdi. Men muny esir aldym. Bilal gygyrdy, şowhunlady, O, musulmanlar! Eger Umeý ibn Halaf zynda bolar ýanak bolsa, Bilal zynda bolmaýar diýdi. Umeý ibn Halaf gidip barýar, O, merdim, geliň! Gygyryberdi, gygyryberdi. Jezbeýi musulmanlar ýüwürip geldi, daşyny aldylar. Abdurrahman her kança aýtdy ki, Esir bul! Ýok, musulmanlar muny, ashaby kiram çünki ýürekleri joşup durdy we ijaza berlenti. Kurany Kerimiň aýatynda gelýär, Sizler müşrikine her bendinden uruň diýär. Boýunyny uruň, elini uruň, aýagyny uruň, ijaza Allah berip goýan size. Ana soň bolsa musulmanlar Umeý ibn Halaf bilen ogluny ikisini jabeja şo ýerde öldürdiler. Ana soň galdy ýaňky Abdurrahman ibn Awf. Bular aýtýar ki, çünki ashaby kiramda bular ýürekde kine ýok. Abdurrahman aýtýar, Bilal diýär haýyr görsün diýär. Bilalyň berekedi bilen elimden ganymat alan zirelerimem gitdi. Şunuň berekedi bilen elimdäki esirem öldürildi. Haýyr görsün Bilal diýip, şöý diýip aýtýardy. Daralyki, afsus etýärdi ýaly, lakin bazam şu gep aýtýardylar. Ana Umeý ibn Halafyň ahyram şu boldy. Olam hezreti Bilalyň elinden halas boldy. Indi geldik Hezreti Omar razyýallahu taala anhunyň daýysy ady As ibn Hişam ibn Mugireti. As ibn Hişamam zalym ynsan. Hezreti Omar razyýallahu taala anhuň daýysy bolýar. Hezreti Omar diýýär munuň bilen rubaru geldi, öz daýysy bilen. Rubaru geldi-de, hiç lihazy hyşawantlygy orta getirmän durup, Hezreti Omar muny murdar etdi, ýagny öldürdi, halas etdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu. Ana şo boldy ki, märekeýi uruş şul andaza musulmanlaryň faýdasyna boldy. Müşrikin Mekgeýki zalymtylar ýeka-ýek. Mana halaty şu rakam boldy. Enşalla bady kysmatda baýan ederis. Ynsan her kança dünýada zulm etsin, ynsan her kança jafa etsin, Allahdan uzak düşsün, ahyry boljagy mana şul. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şularyň ýeke-ýeke derwezesinden baryp dawet edente, märekede dawet edente, merdimiň içinde aýdante, O merdum, islah boluň, dünýä sizlerden, pura araplar gelip sizleriň aýagynyň aşagyna ýykylsyn diýip aýtmapdymy? Aýdante. Amma ýok, kabul etmediler, zalymlygyny dowam berdi, mana Gazwaý Bedr, taryhy sernowişsaz Islam ana bu rakam halatlary bularyň üstüne getirdi. Enşalla bady kysmatda ýene başgalary ki galan olaram inşalla bahs ederiz. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.